Ha vatandaşlar şugun size birini tanıtacak. Bu ligdin adyna Mergen diye. İň adından özü şey diye Mergen 28 diýip TikTok'ta accountu var. Şol ileşimiz dün Türkiýanyň başyna gelen käbirdatlar sebäpli şo taýdan edýdi. Soňra maňa ugrajat edip öz aýtmyşyna görä gelenine 7 gün bolup durmuşyn. Ýa şol ileşimiziň yürütü biz üçün gelenmiş. Nem biz gözleýämiş. Yani 7 gün bolupdyr. Bize 7 gün samolyotun gelenini bilem zok bolun. 7 gün gelen bolsa onu sen diýmek Türkmenistanyň aýratyn gulluklaryna uğradýan samolyot bilen gaýdan bolmaly. Şeýlemi? Türkmenistan hökümeti boyun alman ýördiň diýmek onu sen tasdikleýän da. Taşarutdaky aktivistlere baş edýäni barada. Türkiýe meselesinde de bir zat diýesim gelýär. Men dün hiç zatdan habarym ýok, nuru ýetdirýär, nuru şeýitdirýär. Ýani saçy bilmeseňiz hem nurdan görüň bolýarmy? Sen çykda halka garşy men günüm gülýär durmuşymma. Siz ýalan sözleýäňiz diýdi, halka garşy gepler ber. Halkyň özi jogabyny berer bolmanam saňa. Yani sen halka garşy gürläp oturýarsyň. Halk da saňa da baryp jogabyny berenem, şolar halk da. Gaýtan biziň aktivistlerimiz, yani seni halas edipdir şo taýda bara. Halas edipdir şo biziň diýýän zadymyzyň netijesini adajygam bolsa kanun, hukuk, adalet bir kanun nemelere baş goşmaly. Sen tutuş aktivistleriň hemmesiniň ejesine ýet, bajysyna ýet, şonu da degmediler şol illeşler. Ýöne men sen bular ýaly provokasiýaň dowam etseň menem sen halas edip biler nöýdemok. Sebäp diýseň, sen provokasiýany henidem dowam edip oturýarsyň. Soň düşünşime görä, sen özüň bagjylardan turup şirnewlere barypsyň. Soň o taýda men provokasiýa edemok diýip görleýär. Näme sen aktivistler gelýdimi? Sen wapşe da biziň sen bilen işimiz ýok, hökümet bilen. Näme ekilmedik soğan ýaly aktivistler bilen hukuk gorayan, hukuk gözleýän aktivistler dünýäde bar o zat. Diňe Türkmenistana däl, dünýäde de her ýurdun aktivistleri bar. Yani hökümet bilen aramyzda siz näme görýäňiz? Şatlyk wa sen wa halka garşy gürläp ber. Özüňem soň menden görmeýäni. Inni ýene de bir habar Azat Jepbarow konsullugyň işgäri aktivistleriň adreslerini soraýarmyş. Näçe pul durýanam bolsa diýip. Pul berjekmiş daýja. Siz haçan bu terroristiki hereketlerine goýmak